Bir döwürlerde bir baýyň Aýjamal diýen gyzy bilen garyp dost Mehmet diýip bir oglan çağırynda kişiliginde bil oýnap, bile olup, bile haraşar ekenler. Näme Aýjamal bir baýyň gyzy, o döwürlerde baýyň gyzyny baýa berer ekenler, garyban ekenler. Bugün Aýjamalyň kakasy bir üýşmelen edýär, baýagy bolyn, hemme baýa üýşüpdir diýerler. Näme Aýjamalyň bir 12 ýaşyndaky ýetişençe gyz, o döwürlerde näme olary iyi durma çıkıp öğrenkenler diýerler. Aýjamal ýetişençe gyz bolup baý görüp, baýagy töwleme gyzyna ýetişipdir. Men oglum alyp berjek diýip, bular öz-özüne söz edýärde, şo ýerde baýyň gyzyny Aýjamaly bir 6 ýaş owaja durma çykarýarlar. Ene 40 ýyly toý edýärler, at sapdyrýarlar, aw edýärler, perwan muşdurýarlar. Aýgara baýlar toý berýär. Ene toýu toran soň ýaşlar nikah agşamyna girenne näme kurtaň aşanyna bukulup oturan Aýjamal haçan gelip öz ýany-ýoldaşym gelip kurtaň asarka diýip oturan gyz ay saat bir çene var ýa hiç kurtaň aşsak bolýan ansyn ýok diýdi. Ay bir salyň meçe ol Aýjamal kurtaň gyraşygyndan jikli ol bir 6 ýaş oglanjyk beýlek sygyp aşy oýnap otur diýdi. Ve şonu düşünüp galy Aýjamal meni çağa berdiler o diýip. Indi ýa Aýjamal kurtasyndan Karaýada ýanky ýany-ýoldaşyny ýanyna bar ýa bol ýanky oglanjyk aglap başlaýar diýdi. Men ejem ýany gidip ýatsak diýär. Onuň olam düşündirjek bolýar Aýjamal. Wagt indi kimet ýany-ýoldaş bolduk, indi kimet bir ujakda ýatmaly ýa bolen düşünýär ýaly çağa diýär 6 ýaşyndaky. Ay bolarlar ol ahirem Aýjamal ýanky aýagyna ýastyjak goýup, ýanky öz ýany-ýoldaşyny 6 ýaşly çağaja aýagyna goýýarda. Şu ýerde bir öz başyndan geçenlerini tüýnüňe garap bir 5 kelime söz diýer boldy. Bir wagt Aýjamal öz ýürek buýsançyny ne bilen wagt etdik ha. Atam verdi kadrım bilmez oğlana. Atam verdi kadrım bilmez oğlana. Nil balgıdırın soldu marmali. Hayradi bil kırkır yatsanlarla yalan södürler geçti varmani. Hayradi bil 40 yıl yatsanlarla yalan södürler geçti varmani. Atam könlüzüne çapınır, bilmeyenin inadan yüzü takınır. Ay yalandır mevcekler öpülür, mil fırılır soldu marmali.
mermer çocukları böyle mil barıdır gönlüm son varmali. Öyle yırtım değil edil topulmaz. Ay saçım zeybap yanacım pırpırmaz. Mil vurur gülüm solur varmali. Ay saçım zeybap yanacımdan vah yanacımdan öpülmez. Min bir vurur son harmani. Oğulda ikimiz, oğulda ikimiz edip tıkvada den uşağımız yetti maksat marada. Hay ay cemali sallam tıkılmaz oldu. Dot Mehmet Dilcida düştüm armani. Düştüm armani. Bin bırgırlı gönlüm soldur armani. Yanan şıda vah geçtim armani.